Salam mehruban dostlar, ine bugün Yürüte Halifaları yatlayın bir salamlaşayın deyip Kurban Sultan ecadındaki etrafa yani ilerli etrafına yola düştüm. O idinam gelin özümü tamaşa edin. Mehruban dostlar, yine şu vat nedir kahve bilen canlaştım. Onu daha sol şekerin içindekini hazır salamlaşayım. Gelin tamaşa edelim. Yine Halife öğlenen katlaştık. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm Halife. Ve aleyküm selam. Kovu ya. Ama inim. Bağırma. Kancan kovmaya da öyle. Kovu Halife kovmuyorum. Ya. Çağasklar kovmuyor. O da şükür kovmuyorum da. O, Ey ya, benim siyasi. bugün o halifaları bir yatlayın salamlaşayım deyip. Ay kova etipsin tuvalet. Yola çıktık. O senin şehirde kendin bugün. O kampaditor, o aranjörçü, o aydınçı halifamız. Övgüyünü de getirdim diyen mi? O ben ayda küçüklükten o men dinleyen halifalarım da dedem bilene toyu gidiyordum. O ya. Şimdi halife bir dörücülük arada da gepleştik bir özünüz arada gurrun verseniz azıcık o Hayfield'den merin İran okudunuz ne ettiniz o indeşlerinize belki kızıklıdır. Ay özünde belli mi kancan oğla orta mektepte ovada. Ovamızda Ali'yle ovada Matumlu Ali'nin ovasında 32. orta mektepte 86. yılda 10 yıllık mektebi tamamlap söylüm. Oğul nemedi enstitüdün adı Türkmen Devlet Pedagog Sanat Enstitüsü da konservatorya şonun aydımsal bölümüne orta dilinde aydında mulkanı pedagog muzpet bölümüne koyduk. İki kursu okandan sonra vatan uğurluğuna gittim armiya. Ondan sonra gelip yine devam ettirip 92. yılda diplomunu aldık. Konservatoryanın mesibetlerinin onun meram. Medeniyet sonu oturdu, işletiyor. Yani mekteplerde ne işledik, orta mektepler hadirin medeniyet uğrunda. Kâr verse deneme, meraklar, medvalar, o ama öyle biliyorsunuz, toy tomaşalar, beylikler. Sağındır ödüsülüğüm gidip dur. Halife şu aranjörokani Hayfield'ları öğrenip başladınız sen? Ay men mekansan inim aranjörokana adra bicirek terpendim. O yönü kalbimde, yüreğimde oğuldan var. Adamın içinde bolsa, İçinde vardı mesela bir teyze burada eşitdiyen aydım eşitdiyen bir adamın döreden sağdını. Bak şonun arasında falan yeri bartılı deyip ödün şu ağzında ya beylik içinden edik gidesin nereye de şonu. Suratlar içinde bağır bolup ödün döreden vatın şoları koşmana mümkünçülük. Ay mekanzaninem olara sizin yardımınız var mı? Edil bir aranjörokka deylen deyip. Ya o atlar bizim yardımımız endi ildeşlerimizde kızıklı olur yani. Biz yani özümüzü bilip nedir kaka dedem dağlar ulen bile toy merekelerde oğullarda ne konsertlerde çıkış edip geliyor. Ondan sonra ne bizim neyme kara ulolduk okuduk ondan sonra ne stüdyoya kızıgandan sonra o siz şu hatıraklar yani stüdyoya urnap başladınız da neçinci yıllar? 2008. 9. yıllarda. 2008. Onun kilmini. Ondan verem tüvelemene yolu koyurdum neyse halifalara, şehirlerimize neyse aydımlar o kampanyatör olup düğünden teyze aydım yazıp verdiniz bir neyse. Deme mekansan bu zatlarda bize sağ düşün oğuldan neyme düyüp diyere fundament var diye ne alamanı vardı. Yani biz toyda aydımaydık, toyda salıp göremezsen aranjörokka diyenler edil on yazat değil de aranjörokka sizden öğrendim ama kendi doğrucaktı. Sizden öğrendim diye ne alakası. Yani ben oğuldan oraya sağ soğudu başım çıkan son yüreğimdenim son yani edetim gelen son
O sizin kom şagirdlerin käýerde aýtýar, şagird halifadan oldurmasa käýer ýeter diýip tugulmy olduranyň ta bolsam Utandırma. ya utandyranyň da hakykat aýtsaň o hakykat ýaman gowy zat. Ondan Sizde sağsın otlarda häzirki teknologiýany öwrenmekde diýen. Teknologiýany öwrenmekden aranjировка diýen zat bir sazy edir, şodurşuny näme daýmakda bir özüň bir adaçyk bir näme goşmak, kim bolsa saz meselem. Qurban Ummanyň ya bir kompozitorlaryň atadajanyň ya beýleki kompozitorlaryň döredän sazyny hakyky sazy ýöne aýdylyp ýör halk aýdymlar beýleki aýdymlar bar, onuň estrada aýdymlar bar. Şolara bir özüň çemir özüňe ýöne ýoýman, zat etmän, bir zatlar goşsaň aranjировка manisa sapdan başga sorundy biz sizden öwren bäze işine girip götürüp dogrudan aýtsam. Döwre sen yadyňa düşenmese sen kiçik oglanjykdyň ha mekansan bilýän biz aýdym wagtlarymız çaý suw getirip öýüňizde de kän dädiň ona diňe mena oňa üçin adynam tutmaýyn agam diýen akkam diýendiň ha maňalda akkam diýip o kiçiklikden sen kiçik wagtlaryň biz garkara yadyň üçin o da saýsyn got diýen zat mekansan bu adam bir gudratly zatdy şuňy apaýatsan kelläň bar şuň içine girecek bolsaň näçinçi ýyldygyny bilemek bir kışın onu da adam, büyüdün onu mu dey, kışın onu mu dey, size geldim olsan, dedim onu bir zapis etsek olduk. Benim bir nememiz aydım çıkaralı bir versap sana aydım yadalı dey. Olsan, bunun yani ulakan manitofon var ha kasete. Onda 2000-nji ýyllardır maňyrakda, 2000'den aňyrdy. Onda Okuyan uturayan vatam, ya 93 ya 94 toğraklar olmalı. Yani kozan, Dädäňde uňal kasete, ulakan kasete mantufon var, katuşka diýdi oňa. Ama ýöne instrument bar. Instrumentten bar. Instrumentten meňki nalazyny edip ýazak bolsaň bir gedek bir saty ýazmaly. Ikinji gedek bolsaň üstünden doldurup, oňa gorusy üçünji gedek ýazmaly ahyry. Eger buna şeýdip gyjagam getirdim, öýdüm bir romantik mantufon getirdim oňa. O wagtlar nämen ýaly ulaga häzir Huda şükür ulag köperip gitdi de ulagam ýok. Ulagda gelmegem. Ulag ýoksa ulagdan ulaga geçäýmen. Şol näme gijanyň bir wagtlary 2-lerde, 3-lerde ay boldy etdik. Näçeýdim meňden bilemek dädim. Oňa dädiň maňa düşek sap ýatyber barmy? Men şu yeden işimi görkezjekdi netijesini öýdäklerini işim şeýtirdi görkezjek. Gije piyada gitdim zatlaram götürüp. O da orada ya. Ola ara golaýam bolsa şo. Ulu işte de o zatlar etmek işem ulu işte de o. Diňe bizde siz bara sizin öýüňiz tugulama bir döwletli nemeli öý hydyr gören öý. Ähli etrapda moy bolatda bagşylar wata öýüňize gelmeýän gitmeýän ýokdary. Siz bir maňa seredip oturaňyz, sizin başga da Türkmenistanyň halk artisti bar Azat Mehmet Halipov. Bu da size bar zatlar dädiňde onu repetisiýa edip aýdym. O ýanky Recep dagama aýtkan haradan bu hojaga dagam. Emma aýdym aýtýarlar baram bir sizden näme sizem köp daha dogranyn boldy. Şonuň netijeden bahar ýöne şu wagtda bolamady. Biz şo dinläp sizden nemelerimize kiçik wagtymyzy bulamadan Ondan mırza adalyp, manqadan mırza adalyp bolama sizin ýanky durmuş tapaňyza da ýeten. Sağ ol Halipa, sağ ol. Neydi kaka şu saat kurallar var arada da bir gurrum versen kayıt saat kurallardan başını çıkıyor. Aranjировка kayıtları, kayıt dağıntıları bilen işleşiğimiz köprek. Şahirler var arada böyle kesinlikle var. Indi aranjировка saat kural meselesini aýtsam mekansan inim ýigide müňdürlüğüne aramaz diýeni anak bir instrumenti men şunu çalsam boldy şunu çalýan diýip oturmadım ben. Dogrusyny aýtsam o wara İrrak dogurlar 3 ýaşymdan 5 ýaşymda, 5 ýaşymda ro. 5 ýaşymdan soň dädem pakyr aýdym aýdyrdy. Ribapda. Oňa ýanynda bir oglan onuňa adam şu wagt ýadyma düşen akordeon çalýady. Öýde ribapda aýdym şu wagtlaryň 3-7 ýaşlarymda dädem pakyrlan toýa gitdim. O wagtlar dep çalýadym. Düýüp sağ salmaň ene düýübi deprek sağ orandan başladım. Aýdym sağda bolan. Owa deprek sağ aýdym aýdasym gelýärdi, aýdym aýtýardym ýöne meraka çykanymda depçi ýok munda, kiçik depçi ýok munda, owa dep çap çykymda adam pakyryň ýanynda. Ay ýyl dogurlar, o wagtlar bir müňär aparatura diýen adam ýok. Bir nägada bolmasa bir ýanky 1980 owa ýok, 80'de 74-nji, 75-nji ýyllardan başlap. Owa irrak dogurlaryň şol bolsa.
Yankı ondan soň depsal gitdim o depem neme dep bolansoň onu kızdırmagam hiç toydu Ha, kızdırıp ham dep bolan o toyu kızdırıp bay go Atı çektirdiňem o ýetdi. iki aydımdan soň ýene täzeden kızdırýan onu şeydi ilki depden başladım soň 7-nji klasa mı 8-nji klasa baran wagtlarym akordeon çalyp başladym. Sebäbi dädemem bilendir de şuň hemme zady howasy bar aydyma maýty zaýym bir kiçik akordeon garmoşka diýip bir akordeon maýdy şonu çalyp akordeon çalyp uğradym. Dädem bagyrym o wagtlar aýat toýa gidende men akordeonçy bolup gidip uğradym. Aşyr diýen bir neme bardy, ol Akordeonçy. ýok, aşyr diýen nemesi bardy, depçi bardy, o dep çalýan boldy. Dädem öýdi gitara geçdi, ýan bu 70 wagt 80-nji ýyllara geldi ýa-mo 80-nji ýyllaryň töweregi. Kernayda soýady. O aparatymyň ýaly bir agaçyň üstünde nemede bir zat ýaly kernay o adam goýup kalonkana goýup şonda soýgulýardy da. Ondan 10-njy klasa baran wagtym özüm akordeon çalyp gaptanymda bir gitara, bir depçi, bir ýarymdyr toý soňup başladym. 10-njy klasa boldy. 10-njy klasa otaramdan soň Aşgabatda okuwa girdim diýip ýa aýtdym ha, 86-njy ýylda o konservatoriýa okuwa girdim. Owa. Şoýara çelli ýöne men dutar diýen zat owada çalyp gördüm diýsem ýalan söýlýär. Dutar gyzygy aňyrda öwrendim. Ha, strunny saz. Owa, strunny saz sebäbi dutar gyzygy şu gaptalymda kursdaşlarym höwe çalyp oturany höwes edip, şu gyzygy çalatym gelip dutaram. Hem dutar gyzygy öwrenmäme sebäp bolanda daýdaýyn. Gyzygy öwrenmäme birinci kursumun näme gutorp geldim dutar çalýan ende. İkinci kursumun gutorp geldim onuň daimam gatsaga howesa adamda Gurban Murat diýip daim şu gece gündüz gyzany ýöne gowy çalmaýar, ýöne çaldyrady gelýärdi. Ay ýegen diýdi gyzagam çalýanmy diýdi. Howa diýdim de. Ha bulam alyp gelipdirdi öýe. Ýa-adam bagyry kese şu waranda da daşarda öýüň arka öýünde neme diýip oturýarlar onu getir gel ýegen bir gyzakdaýym bir sal berdi diýdi. Çalmany ýere at diýdi. Düzü bilem aga men onu. Odan soňra ýegen getirip diýdi, ay daý diýdim, oýnady aýtdym, o gyzak çalyp bilmeýän diýdim. Ay ýegen diýdi, ýaman nastreniýany pozduň ay diýdi. Dogrudan aýdanda tamamyň ýa-da şu öwrenip bar, şu öwrenendir diýip, öwrenendir diýip oturdum diýdi. O näme endi adamlar sunuwada okuwa girdim diýsen, aýdym sazdan hemme zatdan başym çykmandyr diýip oýladym. Da sen fortepianoda okap ýörmüň ýa gyjakda okap ýörmüň ýa vokalda myň hemmesinden başym çykmaz diýip oýladym. Başım çıkmalam da. Şoňa gahar edibem, namus edibem, özüme şu daima yalan sözlerim şu çalyp bilýän diýinim, çalyp bilmedim, ýaman gahar edip gitdim. Anna geldi halife var Zülganym. Bir gyjagyny ýanky 4 kuruşly orkestra gyjagy bardy onuň. Şonuň gyjagyny ýasan usta ene dereginde bizim nemeden göçküden monasoň owada şonasoň şoýanda sataşdy. Oňa bir gepden gep çykanda diýip maňa bir gyjak gerek diýdim de. Oňa diýdi ay anna geldi halifaň diýdi gyjagyny men bir düýetip berdim şonuň bir orkestr gyjagy mende bar çalsam diýdi. Hakras men alyp gaýtdym 4 kiriş bolan oňun bir kirişini aýryp goýýar o ýanda 4 sen çalaşýar diýip owa men türkmen gyzaga dedim gelýärdi. Ay şeýdi ýöne Allah Taala da bir zatlary paý edip berdin diýenim şo. Tuğulama size bar Allah Taala size paý edip berlen özüňizden rahmetiňizde gaýgyrmasaňyz ulul derejelere ýetersiňiz diýip özümde tama bar. Sağ ol Alipa, sağ ol. Senin ömrüň uzak bolsun, görsen gowruk bolsun. Çağlaryňy uzak ýaşaýan kadanynyň toýun dördüçülüğünde sana enim. Ulakan bir döwletde däl, derek yer ýüzünde, älem ýüzünde adyň ýaýrap duran derejelere bar enim. Sağ ol. Benim sana arzuwum Alipa ökmünde. Sağ ol.